Xaly bayram münasibetli paýtagtymyzda Arkadaş şäherine ahal Balkan daşygy Lewap Mary vilayetlerine geçirilen dürlüt şäherler ähmiýetligi bilen tapawutlandy. Täze taryhy döwürde türkmen halkynyň ruhy medeni mirasyny çuňur öwrenmek, haly dokumak sungatynyň gadymy ýürülgelerini we gymmatlyklaryny aýagly gorap saklamak hemde artdyrmak Türkmenistanyň döwlet siýasatiniň ileri tutulýan ugrlarynyň derejesini çykarly. Türkmen halyçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanyny gerzilmegi türkmen zenanlarynyň döredön hallarynyň dünýä beleleşi tarapyndan ikrar edilmesi, yer ýüzünde nepisligi, owodanyň bilen tanalýan türkmen halysyny dokumakda häzirki zamanyň usullaryny ulanmaklygy, innovasiýalar ornaşdyrmaklygy häzirki döwürde uly üns berilýär. Haly göwleri garaşyda beýtarap Türkmenistanyň döwlet nişanlarynyň aýrylmaz bölekleri bolmak bilen halkymyzyň agzy we jewsligini, milletimize mahsus parasatlygy, ajaýyplyklary bolan çeksiz isleglerini alamatlanýar. Öz göz başyna uny döredön halkyň 5000 ýyllyk taryhynyň jümüşinden alqaýdan bu täsin gadymy sungatyň üýtgöksiz ähmiýeti berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hem Türkmenistanyň häzirki nesiller üçin ata-babalarymyzyň wesiýet eden ruhy gymmatlyklaryna, öz boluşly gadymy däpde surlarynyň dowamatlylygyna ygyrarlygyny alamatlanýar. Yer ýüzünde meşhur türkmen halylary bu ýörelge dawarlanýanynyň nyşanydyr. Şanyny sene münasibetli geçirilen şäherleri ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşleriniň, gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarmyzyň il ýurt bähwidine gönükdirilen beýik özgörtmeleriniň dawarlanýanyny eşkär etdi.